Yeah. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam-packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic. Artinka soru versek koyacağım. Şimdi oğlum ya. Qalağınızda. Merduanı alağım ya liftten alağım Artinka. Altın sen ne çeşin da beyle mustaqların kan velin. Müngläp mustaqların var. Ne kil multiq görýäňiz? Sen ne kil multiqdan tapagalyňyz? Tom yer görýäňiz ya maşyny görýäňiz Artinka. Saçıňyz ne kil oňartyňyz altın? Beyle o dollasy way tögeleme. Beyle de bir beýik zat. Dörärken dörese. Yerem yaydan yan yaly altın aýnap ýörese. Daha 8. Mart'a yetip gelen sevgilime ne yapmak lazım? Hiç almadın sevgilimi. Ayyo, insan ama. Koysana. Ava. Şu kıyılar var ha. Gül alsana dost, gül alsana. Gülümün kadar zatı ol yana dost. Ana sonalsana. Sonal. Ayda sana giyin yerin gurun mettana. Demçi. Doğru maçsam ben sevgilim gülle otup kapalım. Ne bileyim? Ettin ay. Be. Üç boş kıyıda kana temkin. Başka rakı, doğru. Daha kırmıyor yok mu? Yoksa da sen ne merak her sevgilim? Ben mi dost? Ben bana dost. Her yıl var 7. Mart'ın akşamda söğüşüp 9. Mart'ın 7. yarasıyan dost. Benim şey derden ay. Tanıdın mı onu? O geldi yani. Altinka mı? O idilöydü. Yürüyüşüm daha gördün. Vay vay. Yürü suğrakta şöyle yadigarlık. Yürü salanma şöyle. Yürü. Altinka. Hıçan. Altinka. Yadigarlık suğrakta şöyle. Altinka suğrakta şöyle. Altinka. Altinka diye. Altinka büdürat bir kıl. Yollu büdürat bir kıl. Vay. Salam. Hava, biyene men Altinka. Hemen men peydal maslahatlam. Geçen kerek bilýäňiz, men peydal maslahatlam. Oglanlar size berdim. Bu gerek bolsa elbette kıyızlar siz için. Size 8. Mart oylap geledi. Bayramınız ve Hava. Men size berjek maslahatym näme? Wi hava. Ene hada kuwatta. Wi durun. Men size ilk maslahat bermenden öň siz näme belýär? Hava hemişe kel birinize galan, birinize kağıt alýar. Elbette olara mevcut olsa savutlardan iPhone X'in sametkasını eləyəs. Hemmemizin bilişimiz ýaly, häzir kuwatta internet olgam hemmemiz üçin ýakyn. İnternet olgamyna gyzykly zatlar berýär, galy berse-de tanışýar, hawa. Ne kıyılar misal üçin tanışýaňyz, tanışan oglanyňyz bilen bir näçe wagtyň içinde ýazyşýaňyz. Sonra bolsa suratlaryňyz kesim effekt barmaş bolýar. Ay, onam gowaran oglan dağı näme kafe çağırardı. Meňe peýdal maslahatlar elbette şeýerden başlaýar. Ene, uğradan suratınızdaki ovadanca, enerjiyede araşıp oturan oğlan hakikat vurup kaçıp gitmedi yani. Onu ilkinci fırsatlardan ilerleyip başlamalı. Salam, sen mi şoför? Yani, senin de olmaniyetine değil. Ay, Fahmet. Onu öz mülayimliğiniz, süýjü sözüňiz bilen el alyň. Salam, gowmy Fahmet. Salam. Elbette kafede zat saýlap başlaňyzda iň gowsy bolýaşy oglana goýun. Yani zatlarağınızda doyma üçün, dağıtma üçün, oğlanın yanına siz asıllığa koçuk zatsayla. Vay mınna man tamareken dönörüm sıpalawa mareken. Toğunda aşağıs neysem mi kem ya gowran böreği sen mi kem?
zatlarınız gelýän çag bolsa, oglan siz bilen hassa gyzyklanýar ýaly özüňiz hakda gurulmaryň. Hawasan boş wagtlaryň näme mesul bolýan? Yaltan mesela nakhariyen, televizor görýän yaltan samam geçip ýatjan. In gowy siz olara öz güýmenjeleriniz hakda, halyan zatlaryňyz hakda gurulmaryň. Ay ponçik in görýän ponçik batynýan maline çetmeli, oýdy ponçik ýetmeli. Yani elbette yerlikli. Başatım tikken inge sasam süýjüne naharlar bişirmäni görýän. Sara zatlaryňyz gelenden soň iňe sasy gurulmagy dowam etmek. Sagaman geldim, oý garaş böldüm logy. Howluk walat. Vay men görýänim marozny. Umumlykda aýdanmyzda bolsa, her näme ýagdaý bolsa-da, siz ödüňiz hakyky hanym ýaly alyp baryň. Belki şonda ýigidem siziň sada gowunyňyz, täkiroňyz barlygyny bilip, siz bilen tanışlygyny dowam etdirmegi teklip eder. Iň esasanam hemişe ýaly ine. Şeydip çıkýarlaryň şonda hemme rast gowy bolar. Ay hoya men ýuwşelýär, sil kaldyk. Onda ýygda bana. Hallaganda merdiwanyň, hallaganda ýa liftin, hallaganda. Çiğdikle bana. Ja, det er kurla, der skjer.